Assalamu alaykum mehriban adamlar, edid vatandaşlar. Ene bugünkü näsilleşiňe diýäli Bedew wady bilen öňe tarap ynamly barýan ajaýyp Türkmenistan watanymyzda Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyň hemde beder ýoluny munasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadagly gahryman serdarmyň faýatyna ýigdirli ötüşler gadynylýar. Elbetde bugünkü ajaýyp günni biz bu ýson bilen bellep bilýär. Ajaýyp watanymyz bagtyar çağalygyň meýdeme mekanyny urly. Şonuň üçin mehribanlar bugünni şol ýanky aýdan maglumatymyzy etmek maksadı bilen ýörüýti ähli zat çağalar üçin ady bilen Kids Expo geçirilýär. Onuň hem mehribanlar bizem ýörüýti bugün ajaýyp günden size ähli gyzykly maglumatlar gyzygyny bilen ýetirmek isleýär. Şu ajaýyp fursatda ählimiz bilelikde başlaýar. Mehriban adamlar, edid vatandaşlar, ene bugünkü ajaýyp günni bilen töpürtüşimiz ählimizin goşularyny ýatdan bilýän, çağalygymyzda öwrenip okap bolan şahyrymy ýurdumyzyň iň bir meşhur şahyrlarynyň ýazgylarynyň biri Halifa Kemraşew. Halifa, assalamu alaykum. Hoş gördük ajaýyp günni bugünkü günni. Ene çağalar üçin gurnalan tergede siziň hem etahan ömrüňiň köp bölegini çağalyklymyz üçin, çağalar üçin döreden eterlenýän aftar hökmüni bugünkü günni görmek duýgusy bizim üçin nähili. Ilkinji nowatda şu ýere gelip başlan geçiren duýgularyňyz, täsirleriňiz barada gurrun beren mümkin boldy. Çağalar bizim geleceğimiz, her günümüz. Yine çağalar için ählidat çağalara diyen alada bilen şeyle halkara terginin kurulmağı da degendir ya. Gördüm bu sergide çağalar kitapçıkları, çağalar oynavaçları, çağalar eşikleri, ählidat çağalara niyetleri, ählidatları var. Gördüm dine çağalar değil, en atalar, çağaların öýlerin baryn ha ýürüýte görýärler. Muny öýle şeýle degendirýär ýagdaý. Şeýle tergilerin bolmagy gaty degendirýär şu terge giýrenden öýlemi çağa ýaldyydym. Şu özü de degendirýär. Şeýle tergiler çağalar hakda aladalar köprek bolsa biz şoňa juda şat çağalar ýazgylary. Çağalar üçün yazılan kitaplar var, ertekler var, goşkular var, hekayalar var, tercüme edilen kitaplar var. Yine bizim çağalarımızdan okar, şol kitaplardan öğrenleri, ona da adamlar olup yetişkileri öğrenirler, terbiyelerler. Gelecekte bizim yurdumuzu bir ona tanıtacak, bir nuran adamlar olup geçerler. Yetip totalı, barda olan tatıl olsun. Ene bugünkü günni bizim oturan standymyz Türkmenistanyň telewiziýa, radio ilişkiler we kinematograf barada döwlet komitetynyň Mahawat müdürliginiň ýörüýti pavilyonuny tür. Bu ýerde de şu edaranyň ýolbaşçylygyna bir näçe kitaplar we audio kitaplar görnüşinde şol tanda siziň goşularyňyz hem ýurdumyzyň ähli çağalaryna el ýeterli bolarýar, ýigdirli işlenilýär, dowam etdirilýär. Ine şu kitaplar, şu ertekler hem bir täzeçe ähin esasyny çağalamyz üçin niýetlilen bir suratly zatly özüni ünsçekaýjak görnüşde de. Şular dogrusyna Halifa näme pikirleri? Yine bir belli bir ýaşa ýetdik. Ne bilki şular ýaly çağa döwrümizde kitaplar öýren azdy. Gaýratynda okuw kitaplarym azdy. Şonu bir kitaby iki bolup aral okuyan döwürlerimiz bolupdy. Okuw kitaplaryny. Ne häzirki döwürde edeb kitaplarym juda köp öýdem şeýle gowy belegilse çykarylan oňa berilip suratlar bilen berilip kagdym gowy. Öýdem çaklanjadygyna tereklerden tüs çağanyň öýdi hep okaýmaly. Şunu öýleri hakit ýanyna göterip okadalarym, ýa-da öýde okadalarym hep berjek kitaplar öýdem şeýle bir gowy oňa ýyr harflarda görnämlet çykarylypdyr. Ne şunun öýdi gaty bir begendir ýa-da bizim çağalarymyzyň bir düşünjeli bir
bilimli adamlar bolup ýetişmekler üçin bir uly goşul. Sağ olun Halife. Size bugünkü gününe çağılanmada berýän öwütleriniň netijesinde Halife höküminde bilen aramyzda görmek ören ýakymly boldy. Bundan meýlegem janyňyz sağ başyňyz dik bolsun, işleriniz sürdük arky edýäs Halife. Toýda görüşelim. Toýda görüşelim. Mehriban adamlar, eziz vatandaşlar, bugünkü günde söhbetleşigimiz dowam edýär. Häzirki wagtda dünýäniň bir näçe kompaniýalary, ýurtlarynyň bolşýaly netijeli binýa hususy karhanasy tarapyndan Kanadanyň önümleri bilen distribütor hükmünde işleşilýär orada. Şolar dogrusynda gödürüň berjek bize öde mehribanlar esasdan bugünkü günde diňe hünärmen bolman. Biziň illeşmez watandaşymyz bolup Amerikanyň hatda dünýä ýüzüniň iň bir ýokary derejede tapdanylýan okuwlaryň birini okap bilim alýan Harvard Üniversitesi'nin. Häzirki wagtda magistri Cennet Hojanazarova. Cennet, hoş gördük bugün. Sağ olun Yunus. Evet, işleriniz doğrusunda. İlkinci nöbetde okuwlaryňyz doğrusunda. Haçan gitdiňiz, näçe wagt boldy? Şondan başlaryň. Ondan sonra işlerinize geçelim. Bar. Men doktoranturany okuyan Harvardda, ýani doktorantura ol 5-6 ýyl programa bolup, doly tönenýän ýani 3 ýyl edilen programa stipendiýa berilýär, aýda ve okum doly mutwala ören wajyp hawa ýani şu men doktorantura başlama 1 ýyl bol ýani men öňden Amerikada bakalavrat hem okudum 4 ýyl. Berde Türkmenistan mekdep oturgan sonra bakalavrat hem şeýle mowt okubakman ýetdir etdi. Menden çyldy hawa şoňala. Demek biziň watanymyzyň Türkmenistanyň döretip berýän mükünçilikleri esasında. Yurdumuzda iwerýärler taliplenmeden illeşlenmeden ýokary derejelerde dünýä standartlaryna laýyk bilim almak üçin doğrudan. Nesip bolsa okap dowam edip watanymyza gelýäňde bu watanymyzyň awry üçin, ötüş üçin işleňe dowam eder. Nesip bolsa inşallah edile hawa menim ören şu şowlary ören garaşlaryny ýere. Ýani her tömüz Türkmenistana gelip şular ýaly hiç expert ütköştatlary hem gatnaşmakman ýetdir etdi hawa. Ne işler doğrusunda aýdyp berýän. Bu kampaniýa näme? Çağlarla näil baglaşygy bar? Hawa örengo. Yani think smart, yani doğru ya da akıllı fikirlendiğimi tercüme edilen Türkmenle think smart çağların 3 yaşdan 12 yaş aralığına çağları oyunların üstünden İngiliz dilinde öğrençilerine sapıklara öğretiyor. Yani bilseniz bir çağ batımız aşk oynayadık ya, şeyle böpkeyadık ya, oyunlar oynayadık ya. Bu çağlar enne şunlarla board game'ler oynayıp, yani kıyın çırışımlı oyunlar oynayıp, matematikan, fizikan, biologiyanı 3 yaştan düşünüp başlayarlar. Fikir et görün. 3 yaşta İngiliz dilini öğrenip 3 yaştan çağı şidatları anı yetip başlatır, okutlar kemleş başlatır. Fikir edemekte varan şeyen bol nähili çağı bolýar. Yani buların bizim hemmemizden okuyuplarmydar, bulatlar yönüm kemleşenler. Bizim maksadımız şu çağı okuyup çağları, aklı çağları bar okuyuplarını kemleştirmek ve yukarı jaylara taýinlamak. Yani 20. asyryň global marketine taýinlamak tenişer. Atı doğru. O ýyllardan misal getir görkezip biljekliňiz bar. Hawa oýunlardan görkezip biljem bar. Meselem şu oýunlara 3 ýaşly çağa täsir edýär, ha? Hawa 23 ýaşlaryna eder meselem men oýna. Meselem 23 ýaşda ören gowy täsir eder. Meselem şu kartlary görşüň edýär bu taýda. Nucleus sepiyadalar, nucleus diýme. Hawa. Bunu oynamak üçin ilk ingliz dilini bilmeli bolýar. Ediladi, ýani 3 ýaşda çağlar başga ýönekeje sanlaryň usulen ingliz dilini öğrenip başlaýarlar. Meselem şuňala ýönekeje surat diňe san we ingliz dili instruktorlar ingliz dilini öğretýärler. Ýöne sonra 4, 5, 6 ýaşlaryna eýen bu sözleri oýnawam öwrenýärler. Ýani hiç kim aly biljilik duýjulu bolýar. Ören täze nähili owdan kartlar, renkler nähili owdan ha? Akkara kitaplardan hawa görün. Näme diýär bu ýerde? Hawa, meselem bir ýerde edilýärdi, ribosom, ha? Organella bol ketýär. Ribosom ýani protein çykarýan bir organella.
ve şunu kart oynanýarlar, oynap çağırlar, Diýmek öwrenýärler. şeýle oturup bizde diýýärler-de. Eýer diýär paçam ma şoň bilen bahtiýan şonu diýär berdi. Riba soman bilen Edilerde. Ona her bir organalyň öz skory var, ýani öz nokatlary var we kim köp nokat çöpläse şol okuwçy hem ýeňer. Pikir görün, siz 5 ýaşyňyzda şuňary oyun oynap, birinji biologiýany öwrenýär, ikinjiden competition ýani bätleşligi ýa-da kooperativligi öwrenmek bu nähili kreativni hem-de bilim taýdan ösmek bir ulubyrda. Netip bolsa biziň geljekki generation ýa, netilde de şunun ýaly zöret berilen şertler mümkinçiliklerine taýdanynda uly üstünlikler ardy edýär goý. Türkmen milletimiz, Türkmenin geljegi bolan ýaşlar elbetde üstünler, örnekler we ýokary tepkitleri ýetdiler. Şonu tüýsürükden ardy edýär, bizde hem işleňde, ýa-da okulanda tüýsürükden üstünlik. Sağ olun, köp sağ olun. Sizde işinizde üstünlük, tanışınızda öğrenşat. Sağ olun. Mähriballar bugunky günne hem köpümiziň bilýän tanaýan brendime coworking merkezinde bolan iş.dy ýönetim kompaniýasyndan biz gepleşýärmiz. Dowam edýär. Häzir size elbetde rus dilini giň işleýän aýdyp düşündirip berjek hünärmenlerimiz Sabina we Melis вашу портфолио. Ребята, я очень рад вас видеть. Расскажите, пожалуйста, многие люди, многие зрители нашей аудитории, нашего веб-сайта Туркменпортал, наверное, не знают, что такое Иш.dy. Иш.dy его как будет правильно назвать? Coworking-центр или организация все-таки? Иш.dy – это коворкинг-центр, который предоставляет рабочее место для людей, кто занимается фрилансом, дизайном, кто работает на удаленке. А также Иш.dy представляет франшизы, такие как Mini Boss, Big Boss и Art School Leonardo, а также Royal British School, школа английского языка. Mini Boss, Big Boss – это образовательная школа, которая обучает детей предпринимательству уже 6 лет. С 6 по 14 лет это у нас программа Mini Boss, и 15 и выше это у нас уже Big Boss. Наши дети, несмотря на ранний возраст, они уже участвуют в соревнованиях, в мероприятиях и разных сферах бизнеса. Уже ребенок 6 лет уже знает, что такое бюджет. О, хорошо. Мелис, расскажите вы тоже про чего-нибудь. Хочу добавить к словам Сабины то, что у нас есть такие проекты, как и ИТ, и Коди. Это IT-школа программирования для детей и подростков. Там в основном очень много различных профессий получается. Бэкэнд, фронтенд, C-Sharp, C++, графический дизайн, системное администрирование. Также Roblox платформа получается, Blender. Что ребенку, получается, будет по душе, то он может выбрать еще различные курсы, гарвардские курсы. Там, получается, курс длится 4 месяца и по различным языкам программирования. Это Python, C-Sharp, C++, JavaScript. Ну, в общем, такие сферы. Очень хорошо. Ну что ж, ребят, молодцы. Желаем вам дальнейшего процветания и успехов в своей работе, своей нише. И ждем от коворкинг-центра Иш.dy новых возможностей. Спасибо. Yatılan adamlar ýakly sergilerde, şunlar köpçüklerin yerlerde bolşaly Rowşan ayakta tutýarhana hem bu ýerde eken. Hoş gördük bu günne. Olmaýarlar elbetde sergiye gatnaşýarlar. Ine ilkinji nowatda nämeleri getirdiňiz sergileýäňiz şu dogrunda bir aýdyp beräň. Oýna bu Türkmenistan ilkinji Kids Expo akla çağlar üçin atly haretleriň we hyzmatlaryň sergi markasy bolupdyr. Bilemine Rowşan ayakkapylarynyň Rowşan Kids atly ýörete çağlar üçin niýetlenen ayakkapylaryny getirdik. Elbetde ene 1 sentyabr goýlak gelýär. Mektep başlaýar. Ýörete mektep okuwçylarynyň ayakkapylaryny getirdik bärik. 26-njy ölçegden 39-njy ölçeg aralygy. Mektep okuwçylarynyň ayakkapylary, ýani 1-nji sınıf öýtgen mektep okuwçydan täp 10 sınıfda mektep okuwçylarynyň ayakkapylary bar berde. Elbette bu sergiye biz 30-dan uğrak görünüşünü getirdik, täze görünüşlerini getirdik ayakkapylar. Hawa. Elbette hemmemizin bilşimi däl, Rowşan ayakkapylaryň äklisi hakyky derden önürler. Bu diýmek çağalyň aýagyny ayakkabymyz gatyraky gypsam oturýar we şol pany udawa ötýär. Ulap geýdirýär. Şu esasan iň uly kynçylyklaryň biri
Mesela bana gül yazı kuşta bir sentyabra gediya geleni görür ýalylar öyle köp. Sağa ol algaya oynayan wagtda şol. Şoňa şydamly, ýagny şoňa hybap geläjek kuşlary öldürmem bilen telekeçilerden paýna düşýär. Elbet şolam elbetde şu kuşdur diýip umid edýär. Awa, gatyrol. Dedim beýleki ayakkablardan tapadymyz hakyky derden bolup bizde bakalar gaty amatly. Näki sebebi näme? Muň sebebi hareketler bizim yurdumuzda öndürülýär. Berekeler. Şu ayakkablar ähli illeşlemde bakalar el yeterli öndürülen. İşiňizde sirli gardy öýdýär. Näçe bolsa şunun ýaly çağalar şeň döredilen ýerite şertlerini ýatagyna geçen tergede görünýär diýen şart. Ýene kullarda toý ýerlerine görüşmegenlerden beter. Bawar sirli gardy öýdýär bana. Mehriban vatandaşlar bugünkü ajaýyp gününe ajaýyp fergimlerde diňe bir ýurdumyzyň iri kärhanalar, kompaniýalary öz önümleri täze gazananlaryny sergi etmän ýurdumyzyň bir näçe ilçihanalary ýaşarýar ýerite mehmanlarymyz, hünärmenlerimiz hem şonuň ýaly görnüşde dowam edýär. Wagtda meniň söhbetdeşim Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçihanasynyň ýerite hünärmeni Anastasia bolupdyr. Anastasia, hoş gördük. Ene mümkün bolsa öz işleriniz we bugünkü sergide çağlar üçin hödürleýär hyzmatlaryňyz hakynda gurrun beräýsiňiz. Tell us about your works, about your innovations, new and all of them for child, please. Absolutely. Sağ olun, biz bu yerde bu sergiye gatnaşanlarymyza öğrenbegenýäs. Biz bilişiňiz ýaly Amerikan ilçihanasyndan bu çağlar sergisine gatnaşýas. Meň pikirimçe Amerikan ilçihanasy türkmen ýaşlaryny bu uğurda gollamagy öz goşundyny oşýar. Olar esasen ingliz dili, IT, ogry, telekeçilik höwes artdyrmak bilen baglanşyklydyr. Şu günem çağajyklaryň ýüzlerine ýylgyryş görmek, olaň dehinlerini açmagy we artdyrmaga ýardam bermek bize ýakymly. Bize robot ýarşylarym bar. Şolary şeýle gyzyklanmaň bardygym bizi begendirýär. We know all of the youth and all of the new generation in Turkmenistan, we proud of them. Biz häzirki wagtda umuman ýaş nesiller beýleki diller bilen bir gatarda ingliz diline hem erkin gurlap bilýär. Biz oňa diýsem boýsanýas. Çünki ingliz dili dünýäde iň bir möhüm dilleriniň biri bolup durýar. Bu sergidäki ähli täze tehnologiýalaryň mümkinçilikleri megerem bizde hemde bu sergiye gatnaşyklaryň ählisinde ýatdan çykmajak pursatlary besener diýip umyd edýäs. Biz hem size köp sağ bolsunlarymyzy aýdýas. Biz bugün sizin ýagny Türkmenistanyň gollawy bolmadyk bolsa bu ýerde bolmazdyk. Şoň üçin çären guramaçylaryna we sizin saýtyňyza aýratyn köp sag bolsunlarymyzy aýdýan. Sag bolun. Ýene bir köp sag bolun söhbetleşdiňiz üçin. Уважаемые люди, дорогие друзья, сейчас мы продолжаем нашу беседу. Сейчас и теперь мой собеседник, основатель компании Вертера Анатолий Анатольевич. Анатолий Анатольевич, мы очень рады вас видеть здесь. Приветствуем в нашем Туркменистане. Первый вопрос вам такой. Вы до этого были в Туркменистане? Это или ваш первый визит? Нет, это первый визит. Первый визит. Да. И как вам Туркменистан? Вы знаете, у меня на самом деле масса эмоций, масса впечатлений. Да. И первое, конечно, что я получил, когда я ехал с аэропорта, это уникальный, чистейший город. Честно, никогда, ни в одной стране мира, я был очень во многих странах, я не видел такой чистоты на улице. Да. Я не видел такой архитектуры, которая создана в едином стиле, полностью, единые элементы. То есть, знаете, это, наверное, не город. Вот первое впечатление, которое я получил от Ашхабада, это дом. Да. Это дом, в котором всегда чисто. Это дом, который выдержан в едином дизайне. В общем, это очень круто. Очень приятно. Спасибо за ваши такие эмоции, за такие слова. И, пожалуйста, скажите и объясните нашим зрителям, что такое бренд Вертера и что оно делает для наших будущего, для наших детей. Я являюсь разработчиком, биохимиком, биотехнологом, аспирантом биологических наук. И много лет, более 20 лет, я занимаюсь производством продуктов, диетических продуктов из морских бурых водорослей.
Эти водоросли, морские бурые водоросли, эти водоросли растут на севере России, в Белом море. Мы добываем это сырье, мы разрабатываем технологии переработки, биотехнологии для того, чтобы водоросли очень хорошо усваивались человеком. И вот здесь я представляю бренд «Умный ребенок». Это достойный бриллиант в нашей коллекции. Ну, если простыми словами объяснить, помимо тех веществ, которые входят в состав бурых водорослей и очень полезны для человека, основной эссенциальный элемент, на который мы делаем упор, и почему бренд называется «Умный ребенок», это йод. Йод? Йод. В основе, да? В основе, это в основе водорослей, да, он содержит много йода. Йод – это эссенциальный элемент, и он очень важен для развития когнитивных и умственных способностей ребенка. Очень хорошо. Еще в утробе матери, когда мама его носит, потом она питает его молоком, мама должна потреблять обязательно йод. Да. Потому что это основа того, с какими способностями ребенок будет дальше входить в жизнь. И действительно, если мы видим какую-то проблематику, например, то есть самая проблемная история – это кретинизм, ну, это не так распространено, но тем не менее это есть. Да. И это как раз-таки причина дефицита йода. Йод влияет на всю гормональную систему ребенка, и не только ребенка, но и взрослых. Поэтому этот бренд разработан с учетом ликвидации возможного йододефицита, если он есть. Ну, поверьте мне, из опыта он практически есть у всех и во всех странах мира. И вот когда ребенок начинает его кушать, проходит буквально там 3-4 месяца, мы видим его изменения. Да. Мы видим, как улучшается его концентрация, усидчивость, развиваются когнитивные способности, умственные способности. Это очень ярко видно у детей-школьников 1, 2, 3, 4 класса. И, конечно, я очень рад, что мы пришли в Туркмению, что благодаря моему партнеру нам удалось сертифицировать этот продукт. Да. И я думаю, что этот продукт займет свою хорошую нишу на рынке Туркменистана. Да, мы тоже надеемся и желаем вам этого, реально. Сейчас, минуточку, это получается ваше вот это производство, да? Да, вы можете попробовать. Да. Прямо сейчас? Не. Почему? Не стесняйтесь. Он вкусный. Несмотря на то, что водоросли обладают специфическим вкусом, поверьте, это очень вкусно. С вашего позволения тогда получается. Вот так открываешь. Да. А дырочка, как я понимаю, это чтобы ребенок, если проглотит его, чтобы проблем никаких не было. Совершенно верно. Все знаете. Они вкусные, реально. Ну, конечно. Очень вкусные. Конечно. Спасибо вам за гайд, спасибо вам за объяснение. И мы надеемся на дальнейшее сотрудничество и желаем вам всего самого хорошего. Да, спасибо вам. Очень приятно. Yine mehriman vatandaşlar, dilleşiňiz ýaly ýazdyryp wagtda sanly tehnologiýalaryň mümkinçilikleri esasynda Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa barada döwlet komitetiniň mahat müdürliginiň ýörüýte gurulmagyna şu 05 dilleşiňiz ýaly mehrimanlar 0590 belgisine gysga SMS oklap, meselem 500, 501, 502 ýaly şu ýerde silýän bir näçe stand pavilyonlaryna kertiň we aýratylykda ýörüýte şahsy belgisi bar we şolaň üçin siziň setiňiz arkaly en ösen, en döwre bak we en gowy standy, pavilyony saýlamak üçin mehrimanlar sizden elbetde şu pursatda ýardam soraýar. Siz oturan ýeriňizden 0590 belgisine SMS-iňe ýollap, haýsy standyň pavilyonyň hakykatdan hem en ýokary derejede we baş bayraga münasip bolmaly diýip özüňiz ýanyňyzdan pikir edýän bolsaňyz, onda baş güne ýöreteni 77, hatda 72 sagadam 4 günüň dowamında mehribanlar elbetde siziň mümkinçilikleriniňizde dolu ýagdaýda elýär bolýar. Ses beriň we sizden öz sağlayan, öz gollayan standyňy gollamagy unutma. Mehriban vatandaşlar, izi adamlar, bizem ýörüýte bugünkü sergiden sizlerle gepleşigimiz dowam edýär. Häzirki wagtda biz Guçurly Bilim Merkeziniň ýörüýte pavilyonyna geldik we Hünärmeli bilen häzirki wagtda söhbetdeş bolýar. Assalamu alaykum. Özüňiz bilen tanışýar mümkin bolsa. Men Guçurly Bilim Merkeziniň Hünärmeli Rahman ýöretýärdi. Rahman, şolama bugünkü günde Guçurly Bilim Merkeziniň hem ödeni işleri bilen bilelikde tanışyp bilýär. Häzirki kitaplar Guçurly Bookstore bar. Ondan daşgary biz berde ýörüýte siziň okuw metodikalaryňyza laýyklykda görüp bilýär. Indi tomoşaçylarda şeýle sowallar.
Sergi dilenine gönnün öni täzeçilik we täze düzürlenýän işler we öňkü edilen işler gödürmeli. Öňkü edilen işler bilen biziň hemmemiz tanışmak hakly pikir eden täze hujurly bilimlerden näme gödürülýär? Huzurlu Bilim Merkezinde biz häzir täzelikde öňümizde güýz kitaplarda himiýa dersini şuňlaşdyryp öwredýän kurs açylmakçy. Milamlaşdyrylýar. Ol sentyabr aýynyň 16-syna başlanýar. Himiýa dersini şuňlaşdyryp öwredýän kurs diýemizde ýa-ni daşary döwletlerde geçirilýän olimpiadalara gatnaşmak üçin mektepden daşary ýeti okuwçylary taýýarlayan kursumuz açylýar. Oňa bolsa Türkmenistanyň himiýa dersinden milli ýygyndysynyň ýolbaşçysy Nazar Mämmedow ýolbaşçylyk edýär, şol okudýar, şol öwredýär tapaklary. Şol täzelik mundan başga hem ýene-de güýzki mewsimde sentyabr aýynda biziň täze bir ýene-de okuw şahamçamyz açylýar 8-nji mikrorayonyna. Doğru. Täzelikler bar eken. Täzelikler bar. Doğrusu, Rahman şeýle sual wa doğrusunu bir hakykat hemmemiz boyun almaly. Konkurensiýa diýilýär. Şol ösüşüň diýip sebebi. Onu biz kabul edýär, ören gerek da we häzirki wagtda bilim merkezleri şunun ýaly bilim merkezlerini şuňlaşdyryp öwredýän ýörüýte kärhanalar, gurnaklar köpelli gitdi. We indi şu ýerde şeýle sual. Bize tomaş edip oturan edip adamlar üçin we şu ýerdäki adamlar egerde öz bilimini şuňlaşdyrjak bolsa, dili öwrenjek bolsa, ýa çağalym, zikirli, başarlykly bolsun diýip ugratmak üçin hökmat suratda gözleýärler. Devlet bilim merkezi. We sual şeýle näme üçin hujurly bilim merkezini taýlapdylar? Huzurlu Bilim Merkeziniň bir şygary bar. Huzurlu Bilim Merkezi üstünlüğün ilkinji adymy diýilýär-de. Ol ýerdäki muallimler hem bir ýokary bilimli muallimler bolup çağlara bilim terbiýe bermekde öz ellerinden gelenini gaýgyranoklar. Muallimlerimiz hem öz belli wagtlarda ýörüýte synaglardan geçirilip, şol muallim edip kabul etmek üçin belli synaglar bar, test görnüşinde ýa-da tapak geçiş görnüşlerini ýergiderli synlaýarlar, synagdan geçirýärler. Şoňçyda işe kabul edýärler muallimlerimizi. Mümkin şoň üçindir. Diýmek, adat görnüşde muallim bolup bolanyp. Adat görnüşde gelip men muallim boljak diýen, muallim bolup bolanyp. Belli şertler bar onuň. Nesip bolsa gelecekde de hujurly bilim merkezinden uluslararası garaşýar. Elbetde şu bize tomaş edýän adamlar hem bundan meýlekde kämilleşmek arzu edýär. Ol isle goý siziň bilim merkeziniň bilen bolsun, isle özbaşlyk bolsun, kämillik goý islenlik kynçylyklaryny çözgütlen açar bolup durýar. Bundan başga da biz her mewsimde, ýagny her kitaplarda özüňizden bilýänsiňiz, Golden Bookmark adly kitap okumak bäsesi hem geçirilýär. Oňa ähli muallimler, dinleýijiler hem gatnaşýar. Ýa-ni şu kitaplarda da geçirilýän ýakynna 500 golay okuwçy gatnaşdy, ýa-ni dinleýijilerimiz gatnaşdy we 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlara münasip bolan dinleýijilere Huzurlu Bilim Merkeziniň adynyň gymmat baha sowgatlar hem gowşurlyk syýlanýar. To'g'ri. Şu ýerde ýene bir sowal bar. Talent show diýip sizde gatnaşyk proýektlaryň bir dowam edýär. Edýärmi ýa etdimi? Edýär. Dowam edýär. Bir tapyr geçirsek, bir tapyr geçiremiz. Şu barada gurrunlar mümkin. Bizde Talent show adly bäsesik bir näçe ýyllar eýäm dowam edip gelýär. Ol edil her tapyra geçirilen ok ýa-da ýöne arasyna salyp geçirilýär. Talent show bäsesiginde bizde okuyan dinleyijilerden gatnaşyp bilýär, oňa özlerini bar bolan talantyny okuyup başarlyklaryny görkezilýär. Oňa belli bir wagt 3 minut wagt berilýär. Şol 3 minutda näme başarsa görkezmeli. Gelecekki dinleyijilerimize getirmek isleýän wagtymyz mundan beýlerkem okuwlaryny, işlerini, bu üstünlüklerini ýaran bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Häzirki wagtda Huzurlu Bilim Merkezinde güýz kitaplara ýazylyşyk mewsimi dowam edip dur. Ähli dinleyijilerimizi okumak isleýänleri ählisini gelip ýazylmaklaryny aýdasyn gelýär. Ähli adamlar, edip watandaşlar, biz söhbetleşigimiz dowam edýär. Häzirki wagtda Paýhas Bilim Merkeziniň hünärmeni elbetde öz bilen tanışýar we bir näçe zatlar gurrun berýär. Mümkin bolsa tanışdyraňmy? Salam, men adym Näzik Aneliýewa. Men Paýhas Bilim Merkezinde hünärmeniň biri bolup işleýärin. Ine näzik Paýhas Bilim Merkezi barada gurrun etsek, munda nämeler bar? Dil kurslarmy ýa başyndan boşmaça amallar bar? Biziň bilim merkezinde diňe diller däl. Şeýle-de kompýuter kurslary bar.
biri matematika ve mental aritmetika sapakları, kursları var. Mental aritmetika. Mental aritmetika. Son kadar da hasam bir onmollu muqadiyan. Ha, öňe bak. Livanor gidip geldi Moskva hem mental aritmetika başladık ha. Ondan öňe bady ýöne ondan soňra her kişinin üstüne çağalan logik başladı. Sual ömrümün menne çıkan sualdan biri de mental aritmetikaның durmuşda ullanılacak yeri. Nerede? Çağan esasen kiçik yaştan intellektual mümkünçiliklerini yokarlandırmak için. Ösürmek, intellektualler çağalar çat hasaplamany, şeylerde bir çat pikirlenip cevap vermeni bir öğrenýärler. Doğru ve dürüst. Şu tarafları kıyda diýen. Emma durmuşda özünü gönden ulanıp bolany, ha mesela. Gönden ulanıp bolýar. Meselem, mektepde matematika sapaklary bolup biler, ya hasap etip bir çağa bugalter bolup asgerler. Mesela diye şeyle ýagdaý diýeli, kiçijik gyzjagada öwrendim mental aritmetikany we ularla durmuşa çykdy, maşgala gurdy, adamdy gelýär, öýüne we aýlygy diýär. Häzir diýär, men şeyle teň okandadyň barlak görjek diýär, men berdim, mana doklap oturum, sen şonu köpeltip boşup gitdi üstüne. Bu şey aýlygyny otur, olam şeyle hasaplar. Şonu ýaldyrak boldular mesela. Şolar ýaly, diňe olar ýalyk da başlangyç çağalar, kanýa abakusda ulanýar. Abakus soň barmakda, soň Gönmel, barmadan aýryp. Barmaksız hasaplap bilýärler. Düşündüm, gatwagy. Ondan daşgary näme teklipler berýäňiz häzir wagtda? Geljekki dinleýijilerimiz üçin ýetirmek bilen da. Geljekki dinleýijilerimiz üçin biziň kurs merkezimizde 100 bal bilen geçseler 10, 20, 30%lap skitkaly okap bilýärler. Arzanlaşyp bar. Ha, arzanlaşyp bar. Gatwagy. Onda mundan beýlekde işlemegi sirli gardy we diýär. Sağ olun, çok köp. Şonu ýa-da duruşaryň. Sağ olun. Mehrwan adamlar ine köpüň bilen kazanmaly kazanmawatlara marketplace'laryň ýerine var marketde köpüň var diýär. Arslan sorulmagy. Aleykümselam. Hoş gördük bu günne. Gülermene günne sizin eşitmekden bakmamızken Anamdar market kontuğuna tuvalime standi bilen berktir bärik çykyş edi esasanam. Şunki Kids Expo tergitini general sponsorlaryň ýa-ni himayatkärleriň berdi ýa esasan. Şu sebäpden bir gurrunlara mümkin bolsa bu ýerde näme işler alyp bar we çağalanmak üçin nämeler täzeler teklip edildi. Hormat arkadama faýasynda, hormat projektiň faýasynda şunlar mümkinçilikler ýa, şunlar taşyryp önümden çağalanmagy hazırlaýar. Şunlar insana ýetirýän uly sowkunly serginde de ýetirýär. Uly sowkunly, uly garsanlyk çağalanma degende çağalanma özüne ýerleşdirip bakda en onu bayrak diýär. Gatwa. Indi bu ýerde çykaran önümlerimiz dogrusyny da şulaň ellesini sizden sargy edip bolýan önümler. Ulan dar online marketing online. Türkmen portal ýa lekin online. Indi Feradiň şu ýagdaýda aýtsak bolýanym nämeleri çykardyňyz, gaýta önümler hazırlaýanyz boldy. Bize kimdirin ahli önümleri Tutuş. Deney. Önümlerini biz halka odurlayar. Sağalanma, doğrusun sağalanma. Başka bu tarafta kimdir bularım düşünüp Aňarky ýerlerde de biz bir näçe önümler gördük, olar bardy, aýratyn mı onu? Yok, onun bizim ahli adamlar online marketing mesela bir zemleden sağalanma üçün, ýerete sağalanma üçün zemleden. Sağalanma işläpli önümler getirip. Sağ olun, türlü kemraňyz bolsun. Sağ olun, özüm işimiz bütünlük bolsun. Sağ olun, şeydi, ýene günlerde görüşmek ýetir. Sağ olun, sağ olun.
Mehriban vatandaşlar, ediyet adamlar ine bugünkü ajaýyp günne Kids Expo ähli zat çağalar üçin atly ýörüte sergiden size gylgyny bilen ýetirmek isleýän maglumatlarymyz we video şekillerimiz şulardan ibaret. Ediyet adamlar elbetde bir gün bilen çäklenmän bu ajaýyp sergime ýörüte sizin üçin bir näçe günläp dowam eder. Gelip görmek üçin mailnamalaryny näzir wagtda ekranyna goýýar, siz islenlik wagt şu mailnama boýunça gelip görüp gatnaşyp bilersiňiz. Ondan hem ediyet adamlar bizim şu ajaýyp bir topda türkmen halkyny ýeňişliýorlar bilen öňe sarp alyp barýanlygy üçin elbetde şeýlekem biziň ajaýyp watanymyzy bagtyar çağalygyň mekanyny öwrenligi üçin halkymyzyň milli lider gahrman arkadamda hem de hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza öz şäkli alkışlanmady beýan edip olaryň janlarynyň sag başlarynyň dik tutýan her bir tutunly işleriň elmedam rowşlyklara wetlenmegi istirumyzdan arzu edýär we siziň bilen hoşlaşýar. Ýene günlerde türkmen portal web-saytymyzda görüşýänçek, hoşça bolun mehman.